Türkmenistan'ın prezidenti, hormatly serdarymyz, hormatly Türkmen halkymyzyň lideri, hormatly arkadaşymyz. Size ýazyp iýerilen ardamy sebäpli goýan videolarym üçin maňa Hazar şäherçesinden polisiýa işgärleri jaň edip ýanyna çagyrdylar. Men sebäbini soramda Balkan vilayetinden komanda berildi diýär. Men повесткasy barjak däl diýdim. Men hiç ilemadat goýamak, yaman video goýamak. Şey diýip aýtdym, no men öz arkadaşymyzdan ýardym sorap goýdum diýdim. Hormatly serdarymyz, siziň Balkanawat vilayetyny we Hazar şäherçesine öz ynamyňyzy bildirip, wezipe bilen işgärleriňi siziň ynamyňyzy ödemese, halkyň ynamyny ödemese, işimiz bilen yüz tutup baramyzda adalatly çözülmese, biz kime yüz tutmaly? Biz diňe size hormatly arkadaşymyz, hormatly serdarymyz, diňe size ynanýarys, siziň köp zatlardan habaryňyzyň ýoklugyna da ynanýarys. Meniň şol goýan videomdan soň meniň balymyň ýanyna gelipdirler. Balymyň danysyny alypdyrlar. Ejeň näçinji ýylda ýogaldy, dädiň näçinji ýylda ýogaldy, siz näçe dogan diýip danysyny alypdyrlar. Çağalymyň okuyan mektebiniň zawutçysy ikinji oglumy çagyryp, näçe dogan siz, näçe çagasy diýip danysyny alypdyrlar. Men 3 oglum bar, şu ikinji oglumy çagyrypdyrlar. Hemme işgärlere ýüzlenýän, meni pastavlat etjek bolmaň, sizden haýyş etýär, maňa ýamanlyk etmäň hiç hili, men ýamandat edemok, hiç hili ýamandat edemok, men watan dönükçiligem edemok. Men 5-nji klasaçyly babamlarda boldum, mamam saklatdy meni. Babam pastaýany maňa çağı wagtymda diýerdi, aktyklaryna diýýärdi osady. Prezident ýurda saýlanana halk saýlaýan nädir? Allah Taala iýerýän adamsydyr şol. Eger sen prezidente dilýetirsen, eger sen garşy gitsen, sen Allah Taala garşy gitdiň, ol Allah Taala dönüklik etdiň bolýandyr diýip bize pastaýany diýip aýdardy. Men üçin hemme adam bir. Men hiç adam saýlamak, hekim bolsun, prokuror bolsun, sud bolsun, wraç bolsun, hirurg bolsun, men üçin hemme adam bir. Hemme adam bir hasaplayan. Gaýrat edin. Sizi hormatly prezidentimiz saýlaýara, wezipe belleneňizde siz raýat üçin bellenýäňizde, wezipe dogry ine halk üçin bellenýäňiz. Sizi ynam etip belleýär şu hormatly prezidentimiz. Ýöne biz barýasa, hamana näme işimiz bilen nirak haýsy edara baramyzda da sekretarşalaryny çeli bir zat soraňdy, jogap beresleri ýelenok, ýa grubu jogap berýärler. Ili 2 saat, 3 saat aşağıda garaşdyrýaňyz, gaýrat edin, onýalyk etmäň, bizim çağalymyz we öýden. Neft Balkanawat sud indi повестка üçin çagyrýar. Indi şäher Hazar şäherçi bilen Balkanawatyň 2 saat da ýoly. Muş men düşünýär nädir? Ýöne şu повестка poçtadan iýerilýärmi, iýerilenokmy? Ine men şonu bilesim gelýär. Öňe iýerilýärdi. Ýöne men hiç de aýtman, ýöne jaň etýärler, çagyrýarlar suda. Men daň bilen turup şundan barýan, baramda da повесткаň diýip berip goýberýär. Men çağılımy şkola iýermän, ýaty kaly çykyp gitdim, öýümde näme boldy diýip, näme çagyrýarlar diýip. Barsamam ine diňe повестка, şunu şoňa ýol kiray tölýärdi. Bizim mult maşynmy diýoga. Beýtmän haýyş sizden. Meniň başyma birinji tapar şol iş düşdi. Şol işim adalatly çözmediler. Ine şonuň üçin şu videolar goýmaly boldum. Dogry zat aýdanym üçin gorkamak, dogrusyny aýtjak. Şu dogry zat meniň arkamda birinji bilen Allah Taala, ikinji bilen hormatly arkadaşymyz dur. Onanýan, ak ýüregimden onanýan. Meniň size nekaje etjek haýyşdym.
şol üç oğlun Günäsiz, Beşimov Mirgin, Polotov Kadırdan, Vekirov Miras. Şol üç oğlun Günäsizdigini men şaýat etdim, dakazat etdim. Ýöne dinlemediňiz, men hiç ýyl dinlemediňiz. Täzeden sud edilmegini isleýän. Men yalandat üçin ýortamak, yalandat üçin hiç ýyl ýortamagam, yalandat gurlamagam. Türkmenistanda adalet yok diýen adamlara da adaletin bardygyny men sud edesim gelýär. Komentarida biri repetisiya etmeliken dip ýatypdyr. Repetisiýany yalandan aýtýan adamny etin yalan gurlaýarlar. Ine täşli gündogdy täşli sudda sud bolanda orta çykarýarlar. Soramak üçin sud jogap berende hiç ýyl suda dogry jogap berip bilenok. Ine şoňa yalandan gurlamak diýilýär. Aýtyp bilenok, aýtyp bilenok hiç ýyl yalan sözler otýda. Sudda da şu sudyan özüm sud bolan wagty ýekeje adam diýdi, şugy diýdi maňa da, şu diýdi, başdan aýak şu bir pakazaniýasynda da, şu bir aýtjan sözüni aýtdy, täwämen aldamyk. Şoň üçin maňa repetisiýa gerek-de. Men ýöne ön video çık radet görmänsem ýadymdan çykýar köp sözler, şoň üçin ýazyp ýan okamaly boldum, şo ýadyma düşýän zatlary. Şu iş, yine bir gede qaytalayın, şu iş 6 ay öňün iýulda boldy, Tomuzda boldy. Şu işin bolanyny wes hazır şäherçesi bilýär. Şu Kervenif İslamyň şu oturan oglanlar gelip kakanyny hemmesi bilýär, adamlarym bilýär. Täwämen köp adamlara haýyş etdim. Şu bilýän adamlara haýyş etdim. Aýdyn gaýrat edin diýdim. Doğrudan aydın dedim, men dedim sizden yalandan aydın deyip dedim. Sonra moga diýimde, ay bizde Kerven İslamyň ulu markedy var. Bizde olum oň diýen maga diýim, ne bolýar? İslamyň aqynda onu tanap öz, ne hamana bir produkt alqaýtan ýalyk. Ay diýe etjekde, bizde problema gerekde, biz goşuljakda, bolýar goşulman gerekde. Şonu biz Hadar şäherçesiniň polisiýalaryň bilýär, şu işin bolanyny bilýärler, hemmesi bilýärler. Täwä 31-nji kwartalda aporny bar. Apornda ulaqan kamera edil şu bolan waka düşüpdi. Ýöne 6 ay mundan şu iş ýapylýar. Şonu Kerven İslam özi ýapdyrýar. Täwäbi öz günäli bolansaň özi ýapdyrýar şonu. Ertesi gün hemme jaňlar galdyryň. Hemme jaňlar galdyryň, erti şowun ýerden daňdan jaň edende daşy gepläp bilmedi İslam. Içkili ýagdaýda bolansaň gepläp bilmedi. Bilemek, şumat men hemme adam o zat pul alýar zat diýmek, hem işgär pul ýa-da pul çödýär zat diýmek. Ýöne şu işi, imna şu işi alyp baranlar nespravedliwo, adalatsız işlenildi. Täwämen daşy fleshkany suda ertip beremde, şu kaklan oglan, yerde yatan oglan bar, kaklan oglan. Şu telefonda zapisi bar mende, hawa İslamyny kakdy diýäni we onuň 4 oglam gelip urşdy diýäni we hemmesi bar, ýöne suda o da dinlenmedi. Suddaky oglanlarym, basagly yatan oglanlarym sudda şu sülçün ýüzüne aýtdy. Söhbet familiýasyny bilemem. Söhbet sülçü görajyň sülçüniň ýüzüne aýtdy. Biz diýdi, başdan idi, bolşalyk diýdi, ýadamyzda diýdi, prokuratura iş geçiremde diýdi, prokurortyň ýüzüne alyp goýberdi diýdi. Özi diýdi, ber diýdi, ine şunýalyk atyp ýazdyr getir diýip üçsünem diýdi, 6 gün üçsüz bil urup oturdyňyz diýdi. Siz hiç etip ýazdyrdynız bize diýdi, ýüzüne, ýöne sudda näme üçin men ýöne aňlalyp oturdum, birinji gedek men şu iş ok görýär, birinji sapar suda gatnaş gördüm. Onun pikir etken, näme men başyma da şunýanyk bir iş düşse, onuň hamana nespravedliwi şunýanyk çözülýärmi? Ola Kerven İslamyň kyla komentarida ýatypdyrlar. Biziň pulumuz kän, siz biziň pulumuzy gutartyp bilmeýäňiz. Siz gutartmajak bolňyz şo puluňyzy, menim gutartyp görkezjek siz şo puluňyzy. Kän bolsa beriberiň. Janyňyz sag bolsun, beriň şo puluňyzy. Gutarýança beriň. A men size adalatyň bardygyny görkezjek.
ola adalatly işlemedik bolsa da olardan ýokardak adamla ba Allahjan şu goýan videolum biriniň öňünden çykmasa bir adalatly işgärliň öňünden çyksyn. Komitetiň Hazar şäherçetiniň komiteti şo danylamy şola aldyrypdyr diýip bilem eşitdim. Çynmy ýalan bilemek. Ýöne bilemek inanýan şo komitet işlese o sprawiedliwy çödüler diýip inanýan, umyt etýän şoňa. Allahjan sprawiedliwy çözüle bolsun, aldamak, hiç ýylyş döwründe aldamak. Eger şo taýda men çağam oturan bolsa, men çağam gelip kakılan bolsa, şo taýda men oň nitoşdy elimde görtdim. Men on şo taýda diýiligine gömertdim. O taýda oglulu urup döwüpdir diýen dokazательство ýok. Ekspertiza zakulçaniýasyny, kararyny şo şikesi ýykylyp alyp bilýär diýip beripdir. Men şol oglan bilen bile ýere ýykyldım. Şo şiket şonu alandyrdy, aralaryny açmana baramdy. Üstünden şo oglan aýryldy, men bile ýykyldım şo islam bilen ýere ýykyldım. Meňem ýere degip ştam göwgördi, meni suratlary we telefonumda haraşo şda sahraniýat edilip galypdyr. Tebä men şo suratlary şo islamyň heleýine iýerdim. İslamyň heleýine iýerdim, maňa tebä jaň etdi. Men ärim diýdi, urupdyrla diýdi. Sen ärim hiç kim uranok, sen ärim diýdim. Özi 4-5 oglan mok diýdim, bulan üstüne geldi diýdim, aky diýdim, urşmana geldi diýdim. Urşmak maksat üçin diýdim. Sen indi hiç zat etip bilmeýän diýdim, o diýdim simbol içkili ýagdaýda diýdim, o diýdim gündoq diýip täşin kakşa taýda diýdim. Men indi ertesini bilemem, aga täşlenäm bolany. İçindenem şu 4-5 oglan çykyp şu mirasa topulup başladylar. Täşler topulmadylar, o ýerde walat etip ýetdi. Mirasa topulup başladylar. Gadyrdan bilen mergen şo taýda şolaň aralaryny açýar. Şo taýda uruş bile 15 oglan, o taýda 7-8 oglan otuýar, maşynadan 5 oglan düşýär. 15 oglan basylmaly bolsa, grupawoymy? Hemmesi basylsyn ona. Hemmesi basylsyn ona şo taýda. O näme islamyň puluken, o market ýöretýär, tanışken, keplerlerine keplerler, ola galmaly, eýlekli, aran açylla basylmalymy? Bolmaya adalatly çözüm. Haýyş etýänsinden gaýrat edin. Men hiç kime rad edip aýdamak ýöne şu iş adalatly çözülsün. Haýyş etýärmi? Şu wide Allah can Hudaý, şu wide adalatly işgärleriň öňünden çyksyn. Komitetiň işgärleriniň öňünden çyksyn. Komitet adalat çözer diýip umyt etýän, öňünden çyksyn. Komentarda köp zat ýazýaňyz. Çağa wagtyňyz ola urşokdy, şkol döwründe urşokdy. Şkol döwründe menem urşokdym. Şumadym urşok men urşýan. Dünýä diýseňiz çelekenne tanaýaly emesi. Urşok näme deýin? Degsele degen, demesele alakaja, barakaja özüm uramak. Ýöne maňa degsele, men çağalymy degsele degen. Hemme adam şonýalykdyrsyňyz. Hemme adam şonýalyk. Degsele degýäle, degmesele degen okla. Gaýýalbarýan Allahjan şu ýam sprawiedliwi adamlaryň öňünden çyksyn, hormatly serdarymyz, hormatly arkadaşymyzyň öňünden çyksyn. Allahjan hormatly prezidentimiziň öňünden çyksyn. Umyt etýän, inanýan, ýüregim bilen inanýan şu iş ikinji ýerde sud edilsin, adalatly çözülsün. Allahjan inanýan şoňa. Komitetiň işgärleriniň öňünden çyksyn. Inanýan, sprawiedliwi çözjeklerine inanýan. Gaýrat edin, ýaman komentary ýazmaň. O saçyň beýle, o beýle, men taýyn görüp çykamak. Şunýanyk ýadyma düşen wagty ýazýan. O sebäbi video öňçek görmäsiň, zat etip bilemek. Gaýrat edin, sprawiedliwi çözüň şu videony. Başga aýtjak diýjek zatlar